Şu bolanoga ine her gezek şeý diýýäňiz. Ine şu wagt haýsy satirany oýnap bereýin diýsem, bu taýdan gygyrýar-da, Nur kaka diýýär, Jerenkini oýna diýýär. Ýok. Ýok, adamlar siz düşünmediňiz. Men aýdýan, haýsy satira bolsa oýnap bereýin diýýän ol o taýda biri aýdýar, Nur kaka diýýär, Jeren kino oýna diýýär. Ýo, Jeren Durdyýewa diýip satirigimiz bar-a. Şoňkyny oýna diýýär. Ol günlerde bir gün gabat gelersiňiz oňa, gowy artistimiz ol. Hawa. Ony oýnamaýyn. Hany ýuwaş-ýuwaş näme? Dur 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 näme? Onda poşalagyňkyny oýnaý. Ine-de, ine-de. Jereniňkini oýnamasaň, poşalagyňkyny oýnaý. Onam oýnamaýyn diýdim. Ol bolmaz ol. Biz ösen asyrda ýaşaýas. Siwilizasiýanyň ösen döwründe. Ýigrimi birinji asyr, altyn asyr, türkmeniň asyry. Asyr türkmeniňki galan halkyň nätjegini bilemok men. Onsoň ol bir biriňkini oýnasaň bolmaz. Men Jerenkini oýnasam, Jeren Poşalagyňkyny oýnasa, Poşalagam meňkini oýnasa. Ol nämä meňzeýär ol-a? Ýadyňyza düşýän bolsa, o SSR wagtymyz ors halky bilen yrsgamyz bir wagty. Hany ýuwaş!